YouTube Mirasım kanaly. Özüm bir serkerde adam eken bir iyideler bir deyip pavon zadi ütköşük diye de yankın enemen eğerini yastık edip koyup dur diyen ya birinin bir sirgesinin birinin köylü edip koyup dur diye yankın atını alıp dur da gidiveriptir diye. Öldürmendir, hiç taht etmendir de menin elimden ölmesin. Şun al merde şu eskerlerin içinde birinci gezek tuğuşu yani. Buna şey öldürmen gidiptir diye şey. Ondan ay bir derrev bir ara daş derler. Demir yol bilen yankı değil yani vakan bolon yeri bilen demir yolun arası bolsa bir 2 kilometre yani. Aşgabat mar demir yolun Günmetar tarafında kırınız yok da o sim yok. Zastavalar zaten çarlığın zastavası var. Şonların arasında bolsa 5-6 kilometre. Şey deyip bir çopanlar idap yankı nemeni tüpön sesem daştan estiliye. Para şey idap bunu ölmeke alıptırlar yankıyı. Alıptırlar da seyrediptir, ölmendir. Ayağı ağsak boluptur. Onun Bağda Sarayan nerle Bağda Sarf olup familyasını itkidiptir. Bağda Sarf deyip. İnsonunu marda kenbe işe girip kamtetti işlep pensiya çıkıptır sonundan. Onun nemesini öğrendim şey deyip. Ondan bir ata mara varandan sonra Sarayat Gümrükhanasından Gümrükhanan yığınan pulunu alıp kaydıp mara getirmelmiş golün. Ay garaz alamançılar allı deyip ekiden adamlar horzun doğulu altın kumuş var yamış golü mara baranak diye de. Yani horzun altın kumuş baranakmışın. Garaz tağladılar öllü deyip herkimiz o altın pul alıp kaçıp gidiyen midir ya da oradanım tağlanayan mıdır? Garaz bahana orada son Allah edilegen nasip. Yankı Bağda Sarf bir ata bilen ara bağlanışını yitirmendir diye. Madama şun okun men öldürmedi deyip son madama okunu özü yüzveyiz durup ertmeyenin bir gezek yüzveyiz durup gavatlaşıpmışlar. Ondan bundan şunu okuyuveriyerken ata. Meydanına atacak okunu yankı Bağda Sarf iyi verip duruyerken. Şunu şey deyip verirsen ondan yankı Bağda Sarf bir yerde atan bu çopanın koşununa biliptir de sen bana kömek et. Şu Sarayat'ın Gümrükhanasından şu alınan pazı men mara erttem. Men katı uluyun emeği var yani. Ondan hazım sana peydam deger deyip. Bana şey deyip karımının doluya deyiptir de atamın bir zanının real adam mısın abi? Kastına çıkanam oldu. Gümrükhanadan 2 orzun bu alıp mara barmansan Gümrükhanan pazı. Karar epesli vatla barmandır ol. 2 orzun diye altın kumuş pulları yankı eskerlerle alıptırdı. Ata da bana görünmeyen rak izine düşüp karama önünden düşüp karazmın mara ertiptir. Yankı Bağda Sarayan inni yankı Balşeviklen yanına gatı ulu hormatlı oluptur diye. Şunu bana zavani veriptirler, çiğin veriptirler. Karaz şey bir alınmalı bilimli kurs kuturan adam olmadan son patbal konuk zavani bilen pensiya çıkıptır eken o. Ola adam şey deyip karazmını bir hatırasını saklap şey Gümrükhanan pulunu Bağda Sarf'a erttiriptir şey bir anı bile barıp şey deyip karaz şu hayadır Han Hoğlu'nun yerine o attır boş. Sonra şu kuyularda bağlan koyunların, çopanların yanlarını bulup şu zamanında bağlar henüz göçmeye sarca vayın 56 sürü oyunu var ekeni. Joppan mayın 49 sürü oyunu var ekeni. Onun Kelmayrı'nın 26-27 sürü oyunu var eken. Bağlar hükümet de alak bağ olup şu Nikolay Padişah'ın sonlarını Lokan o Nikolay Padişah'ın bizim adamlarımız kovuruptur son. O dini bilen iyisi olmandır, maşkalaya adaylar bilen iyisi olmandır. Dine so paş töreseler bolya şey diptir de halk onu kovurupturlar Nikolay Padişah'ın. Son Balşevik, Mensevik bolup bular Urus başlarına kimin Mansevikliğinden bilen ak bular, kimin Mensevik, kimin ak, kimin Kızıllık bilen iyisi yok. Bir bulanmazorluk boluptur böyle karaz yine ak padişahın arkasından rak duranlarını kovuruptur onu. Bundan başta karaz keyin kırgınçılık bolanım olsa adam bir vaat geçe unutmağa öktü da adam pağı kimden hayır tapsa son böyle boluveriyerler şey deyip ondan bir yankı bağırlar bilen
bir atal oğul ýaly bolup ýaşap gezi beripdir, bir şey edipdirdi. Garaz onsoň ýuwaş bir Bolşewik bekap, güýjap, netmediklen kastyna çykyp şey edip başlapdyr. Onuň bir Stalin ýurt başlyk bolup geçenden soňra hasam bir zalim adam, hemme ýeriň habar bar ya, häzir hem şeýle, mydamady şeýle, bir ýerde iki tane adam öldürilse, ölse, ýöne maşina var ya bolup ölse de häzir hem prezidente gün maglumaty var ya. O bir günde belki aşwatlar 10-15 adam ölýän bolmagy mümkin, hafta var ya danam. Yol hereketlerinin bolýany bir ýerde şol atlarda bir ýerde iki tane adam ölse, gün maglumaty prezidente maglumat var ya. Şu wagt etizeriň çägi näçe känem boldy, şu maglumat gün Stalin'e baryp dur ekenna atamäneli atyp öldürdi diýip maglumat bar ýar eken. Onuň hasam bir adama hütte gelmän nämesi diýip garazmyň mary welaýatyň çägini garaz nemesini güýçlendirip gow afserler uradyp okýaraglaryny düýelip şunça neme diýämisini welin ýene adam ölýämisini welin atamäneli atdy, atamäneli atdyk şundan ay bir ýerde 10 adam öldü, bir ýerde 5 adam öldü. Garaz şey edip maglumat baryp köpelip baryp başlapdyr. Ondan şu wagt en kebede diýär ekenler. Häzirki biziň komitet kenbe diýänimiz şu wagt en kebede ekeni. Watançylyk kurşuna çenli şol en kebede bolup gelipdir. Şolaram gaty bek çäre görüpdirler. Hiç çyly barlaşyksyz gün ölüm bilen hazaplaşyp durupdyrlar. Şunu şey diýip bararam şun ataň kastyna gaty çykypdyrlar. Bolsa da ata hiç wagt adam talanak diýe, hiç bir zat edenak. Diňe halkyň bir horluk, zorluk çeken adamyň aryna beripdir. Başka hiç çyly eden zady ýok. Şunu Han Huzyň ýanyna bir çopan goşunda gezip berke, mene bir adam gelipdir ýanky, atamäneliň öýü gerek maňa diýip. Ne görkezdirler şu öýü diýip gelen, şu serhetden aňryk geçen Daşow tarapynyň ýomutları geçip barýan kerwen, dağda kerwen geçirende giýje geçirmeli. Günnüýde geçirseň düýeler aşak serediýärde baş aýlanýardy, umman aşyp gaýdy berýär. Ýok, manadan giýje çekmeli bolýar düýäni. Bu giýje çekeniň bilen bir bozgun geçip gidip barýan adam tertipli bir kerwen, sowda kerweni ýalak bir dogumly atlar däller. Içinde gara beýlerek bolup gün dogandan soň mendiliňe barmasaňam näme ýolda durup bolýan, sen ýöremeli, o ýoldan geçip dururlar. Şeýdi bir barýan kerweniň düýesiniň biri başrak tomolanyp gaýdypdyr. Gaýdypdyr bolýan ki, bir ulubay gaty mesken bir ulubay bolup giden adammyşyň bol, ay aryp karypdy diýipdir. Şo düýäň ýükü arwany diýen, argyşa diýen düýäň ýükü 220 kilo ýukurulýar. Şu hemme baýlyklaryny satyp adamlar gyzyla öwrüpdirler. Şo düýäň ýükü durşuna şu satylan baýlyň, gyzyl pul, teňe pullan agdyrlyk aýdypdyr bolýan. Şu içinde şo aýdypdyr da. Bagtyşydyr da elbetde näme. Ondan başga ýeki odel beýleki erkekleň ýüküniň üstünde de gyzyl bar eken o baýyň. Ondan bir çağlarını garaz nemetjek bolup dağın düýbüne düşenden soň muny alyp o tarafa geçipdirler-de oğullaryny uradyp bir şony şulara şam bolmasyn Bolşewige diýip ýanky getirjek bolýarmyşyn. Ondan şu aýkyplerde bir salgy beripdir oňa şu ata mergen tapsaň şol adam sen şu düýäň ýüküni alyp berip biler diýipdir. Ondan şol oglan atamäneliň öýlerine gelenine bir Balkan ýomutlarynyň bir ýomut ýigidem otyr eken beýdi. Bir o ýanky ýomut ýiginem oturanyň sebäbi oň insi Bolşewigiň düzümine esker bolup gullyk edýär ekeni, şu ata bilen atşanlaryna şol oň doganam ölüpdir ekeni. Onuň garazmaga düşman tapmalar, adamlar düşünýär, oň düşmanyny köpeltmeler. Sen dogany ata mergen öldürdi diýip maglumat beripdirler olara. Ýanky ýomut oglan gaty özüne uňetýär eken, şuň bilen men doganymy atyp öldüren
ata mergen bolsa şuň bir ýeke göndürüp atışak diýip böyle öýlerine gelipdir. Şu ata mänilen öýüm ha o maňa ata mänilen ata mergen gerek diýipdir. Ay ata mergede bizden öýümizden çykyp gidenle bir küçül bolly. Görem şu mar taraplarda diýerler diýipdir bolly. Onu ýançada bir eýranyna so düýe ýykylan ýomut diýden baý oğlum gelipdir diýe. Bir gelipdir de beýem men şu atany sorak geldim. Bak sorak gelen bolsaň ýok da. Şu sallatlarlaryň oňuşman bir mar tarapa gitdi diýip aýdypdyrlar diýe. Onuň no şu ýegdem şunu sorak geldi. Ha şey diýip dur, sen näme agam? Şuňary men bir doganmy aty öldürüpdir, ata şuň bilen ganymy alma geldim, atışma geldim diýipdir diýe. Ýanky ýomut oğlan baý oğly dile war eken, ýese eken diýe. Ay sen inim ata sen agaň aty öldürmedik bolaýmasyn. Sen ýok ýerden günah alyp oturma. Bütün ýylyň munyň bir közeniniň arzyny ýetirip beren adam diýip, men eýranyň geldi mährin. Bir adam şuňa alyp berjek bolup, senem şu atışygan bolsaň bir ataň özüni tapalyl ki, göreli, soraly, ondan atışyk sen. Şu atışyny men işim bitirmek ha şuň bilen atışyk diýip zap durma diýip, bunu alyp ýany bile gidipdirler diýe. Ondan ýanky kumagasy saragytyň aňyrsyna kumda bolýar eken ýanky ata bolup gara oguýdan oguýa gara zeru gerek bolsa adam tapýar da gözläp tapdyrlar diýe. Ýanky guýun başyna oturan ýerine barypdyrlar ýanky eýranyny baý oğly şuňalak adamy helak boldy. Bunu aýtdyk adamlara azy karyp diýdik bolýany şu düýen ýükü tün gyzyl pul kakam gaty uly baý boldy ýani ýanymyz bile äkidip bilmejek adamy gyzyly öwrüp erkek şol erkegem agdarlyk gaýtdy baş aýlanyp diýipdir. Ondan başga da bar. Onsuz hem hor boljak gel bolýan. Şu bolşewige şam bolmasyn diýip kakam saňa tap berdi özüň alaý şonu diýdi. Ýa saňa şu şolara şam bolmasyn diýerler diýip, ay maňa gerek var diýip oklaryn diýipdir. Ýöne saňa alyp ber diýsen alyp bereýin. Ondan boğlunyň hem habaryny nabiyem şuňalak bolup bir zat diýipdir, ay ýanky ýomut oğlan arasy durma gerek geldi. Gözü kan uyma bolup gidip barya atany görönseň diýen atışak bolýar derdi ar diýe şuň bilen. Ondan sen men agamy aty öldürüpçüň. Şoň töwereginde bolşeviklerle sen atışypsyň, sallatlarla şonu men agam. Men agam asla adama ok atamak birinji bolup, janymy orap atýan türkmene asla ok atamak. Hiç ismi atyp durmadylar atamak. Ol aňyrda durandan kim ors, kim türkmen, onam saýgary ýerler atyp dursalar, menem janymy oramak üçin atýan diýipdir. Bilibäsen atamak diýipdir. Ýok, atışıp kan alayını sen men Hasan isen tayyar diýipdir. Onu ýanky baý oğlu, bular gyzyşyp gidip barýar diýdi, iki san bir kan olacak. Ay suat etme şunu, gayrat et senem şu ýykylan aýagydan gyzyrlan senem paýyň al, senem aýtym, senem doğumlu olan eken gayrat gidelim. Bir şu garazmany bular yaraşy we yaraşmandyr, ikisi bolup garaz bir edil suat atışmakdan ýaman alyp galypdyr diýe. Onu ýanky bärik gelip bular şu geçilen ýollan Duşok Maşat kerwen ýolu bar da. Duşok Maşat kerwen ýolu bar. Öňem bar eken Nikolay Paşa Türkmenistan basyp almadan öňem o kerwen ýol bar eken bolýan. Nikolay Paşa Türkmenistan basyp alandan soň ýan kerwen ýoly dagy çapyp gaty ýol edipdir diýe. İki kerwen bir ýerine gabat gelende durup beýle kerwen geçirir ýalak ýer edipdirler. Garaz şu ýoluň alajasyny edip şu duşokdan gaty kän adamlar diýo kes bolup maşada gidip gelen adamdan köpsini gördük. Şol adamdan köpüsi şol adamlar hemmiz diýo kes bolup durlar. Kän pul beripdirler. Nikolay Paşaň ýüküni maşada gidipdirler. Eýranyň ýüküni bulara getiripdirler. Şeýdi günne kerwen duşoga gelip durna. Şu bizim köçämiziň aya uzuny sağ tarapynda kerwen saraýyň arkasy henidem dur. Şu kerwen, şu bolan kerwen taraý henidem iýdi dur şoň. Gümrükhanasam häzirki çağalar wagy şoň gümrükhanasa ekeni. Şu wagtlar şu şeýdi, onuň şu kerwen ýolla şu wagtky ýagdaýyny
gizliýinrek gidip o kerwen ýollan gidibilmän başga bir ýol bilen gidipdirler, başga da bir ýollar bar eken şo wagtlar gidipdirler welin günne oýança men dile bary bilmän. Indi eskerlere de gara adam görüpmi, pul beripmi bir zat edip geçýär ekenler-de şo zamanalarda bunun bir erkek toğulun gaýdypdyr welin. Gidip barayan adamlar ayalı ulun şoğum do kenniye urdun öz maşgalasy bir tiresi öyle barayandırlar da. Onun bir hizmetdaki adamlar vardır welin. Şoňa azyk karyp bardy diýipdirler welin. Gara kim bilipdir muny kim bilmendir Irana baransaň şo ýanky bir kaltaman bar eken şo ýerde bol adyn bilýär eken muňam. Onsoň şunu inniman niptir sota ata diye 5 farmak ýal bilýär diýär. Bu taýlan ýollaryny bilýär diýär. Muny onun şo ýerde or ýatan näler diýipdir. O kerwen Irana baran bolsa Iranaky Almançylar düýän ýykylandan bilýändirler. On üstünäki ýükem edilýär sen bilýän näsiňe başga da bilýän bar bilýän bar. Bilýän mutasir däl ol. Şu bir syry 2 adam bilse syr däl, 3 adam bilse hemme bilýär diýýärler diýipdir. Şoň üçin onuň teňe ýam kasyna çykandyrlar diýipdirler. Onun görelip ýanky erken gaýdan ýerine bartyrlar bol Eýran tarapdan bir 8 sana adam arkalar diýär. Häzir onu wesmiş ok diýerler, arkasyna alynýan zat bile gelýärler, hemmesiniň eli wäş tutarlylar. Onuň ata diýipdir, ha başga da bizden başga bar ona gelýän adam. Bular ýanky gyzyly dereň içinden çykartynlar diýipdir. Ol 220 kilo ýükü adama paýlajak bolan her kimi onu 30 kilodan edende näse bolýar? Bir giden adam gerek ona. Her kimi 30 kilodan bar 50 kilodan edip dağın içine arkasyna ýükläp bolmaz adamlar onu. Bir 40 kilodan edip paýlanda da bir giden adam gerek. Bular diýipdir bu gyzyly häzir alarlar. Alyp arkasyna alyp bir tekide çykarırlar, ondan bularla duşalyň. Şo ýerden aňryga däýär bizlik bu gyzyly diýipdir diýär onu. Ýankylar ondan diýişi alak ýykylanja ýer bilen bilýär ekenler. Bular arkasyndan fiýinläp duran bulara ata edip, ýani 3 tane adam inni bular gyzyly arkasyna alyp paýlaşyp alanlaryň da adyny görüp inni ýörejek ýolunyň öňünden çykyp bir ýerde garaşyp oturmuşlar bolan entek geljek gelýärdi. Onuň her kim ýeke gara ulduralyň beýlekler ýataýsyn diýipdir diýär. Ýatyň onuň siz ýatyň men gara ulduroýyn diýipdir diýär ata. Onuň ýanky ýomuda ulan özüni öldürür diýämi, gara gorkusyna diýär o baýoğla bir näme bir lösüjek baýoğuldur da ola sözürsün uklapdyr diýär. Ýatsyň onuň ata ýanky ata bile atışma gelen oğlan yatı bilen ak diýdi. Garaz gözüm yumuldy, meni öldürür, gorkýanmydyr? Garaz bir erbet pikirli adam da kelle yaramaz pikirli adam. Yatman rondan, sen agam yataň aklaý wallahi o yatamak diýipdir. Yatmasaň, sen öňden yatmajak bolsaň sen dur diýipdir diýär. Onu men yataýyn diýipdir. Ýankyny şo seretmelerik durup ata kelläni oýandan uklapdyr diýdi. Ona pikir edipdir diýär. Ho men ýatylmän, öldürür, ýatylmän ýat o diýär. Bu kelläni oýandan uklady. Şu men agam öldüren nädir diýip kelläni pikir edipdir diýär. Şu men agam öldüren bolsa binzer gor abi. Men binzer bolup ýatylmedim äri. Bu kelläni oýandan uklady abi. Men öldürürden abi. Men öldürjegim bir gumansyra diýanam bolsa uku elmeli alamaňa diýipdir diýär. Şey diýip teredýärmişim bol ata ýatyr diýär uklap. Oýan uklap ýatyr kada ol adamlar meydan pişik salaryp ýörek gelýär ayak sesini eşitýärler diýär ol adamlar. Şoň alak durmuş taplak goýbersin görýärmi adamlar näle durmuş taplaýar. Şey taplanan adamlar da onuň ýanky gelýän 8 adam garasy görünüpdir görýän ýomuda ulan bular turup dur ýanky 8 sana adam arkasy gyzyl ýüklü gelýärler diýär onuň bir açyk gowy meydana çykypdyr görýän. Arasam gol öýläpdir bolýan bir 150 adam ýaly bolupdyr bolýan. Ýanka adym tutup goýupdyr. Plany tanýar diýär Almançylary. Arkaňdaky ýükün goýdy, eýesi geldi. Eýesine berde gidiver, geçirip goýberýän sen men ata mäneli diýipdir diýär.
deyip dururlar, olar berjekler da indi. On çok azap gözünden arkadan kızılam paylaşıp arkadan alanlarını son. Ay onun bu ok atıptır diye bilen ama onun fekisini atıp hemmesini öldürüptür diye. Yani bayoğla alıptır diye yani tekideri çıkandan atları varmışsın. 3 ata paylap vurup 120 kiloyan şey alıp dururlardı. Yani bayoğlu kakam neme alsa şu ata altın neydi. Hemmesini alsa da altın neydi. Burada bersene bermesen sana kakam berk kayttıydı şunu. Yok, bana bir tengezem gerek geliptir diye. Oho, men son bize men gerek deyip akadeyinlik gelmedi mi amanın? Sen allayamışsın, yalvarıp deyidine sökkemişsin olun. Yok, alacak geliptir diye. Ne deyin ho men? Sen onunla akıt şunu eğranı. So yurda Türkmen adamla haysi kösönüyen burada soruları tükönüyense ber deyiptir. Bana zat gerek geliptir. Yine şey deyip, yankı bayoğlu anarek kesir koyurttur. Yankı yomuda olunam bunu görüptürdü. Menem ağam, sen men kanlarım değilsin. Kanlarımın bolsan geçtim denilen halal sana. Şu eden zadım için halal. O bir 8 adama biz okatmadık aynen. O elimizde tüpen var. Atıp yetişenecek. 8 sene atıp allın afirolun. Bağırtının hepsi mağlayından ok değildi diye şey. Başka yerden hiç möcek ağa deyip bir adam yanına bolan adamın taptı ümür ağa. Hiç başka yerden ok degenak diye benden gördük de yanına. Ben bersatar oklap verdim deydi. Dine sotaydan ok degeye diye. Ne bu yomuda olan bilenim. Ne doğan olup dururlar. Bana o yomuda olan da senem alho deyip durur. Karat utoncundan Alman mı? Mertlik gayratlılığı için Alman mı? Ola olanım Almandır. Ola olanım Alman o yomuda olan yani bayoğlu kızıllarının hemmesini alıp gidiptir sergetten geçense ata geçirip veriptir yankın. Neme yüklep yanının ulağı tap veriptir yükler yani yavrulara yüklep yankın anarek sergetten o tarafa geçti diyenin son izine gaydıptır şeydi. Onun yine bu yomuda olan berdi ağa deyip soğatlar ben çoluktum diye bir budak atnaşlığımız, karnaşlığımız oldu berdi ağa deyip 1911 yılda doğulan adam. Sol kanım alacak deyip gelen yomut bir gece yanımızda, koşumuzda yattı diye. Soğurrum verdi, şunu ben berdi ağadan aldım soğurrumu. So yomuda olan öylerden karşı gidip barayan, izine gidip barayan, o gün yaşıptır, o çopanın olsun üstünden varıptır da, yankayını çopanın boşta yatıptır, so bir dağda, so koşun çopanı, keni, so vakanı, sol adam vurrun veriptir onu. So yomuda olan, ama adın bilemek, şu ağamın namus deyip, şu atabilen atışak deyip, hiç de sorum, hillame gelmendir, yönü bayoğlu, atabilen deyip, bir doğan okusmadık bolun, doğan bolluk, deyiptir deyip, bilim deyip, sonra bir daha gurrun, berdi kümmet diyeler onu. Yani kanıma berdi kümmet, familya kümmet berdi. 11. yılda doğulan adam, bir kova adam bendeler. O zamanın adamları hiç yalan sözlerine. İşten adamın üstüne yekecez adam, koşsoğun boluna kist adam. O zamanın adamlarını kat ken gördüm. Şu akıllı başladı. İşten adını eşitçi alay diye, bilmeyen adını da gönü bilemek diye diyorlar. Onun deyip, şunu atan kitabının içine de koştum deyip, karar bir deyip, bir marayın içine, marayın kumununa yaşa veriptir, bir belli deyip, yaşa veriptir golün. Bir kesar kaştan bolun adam, kesar kaş deyip de şoktan çenini köpek dağı Kızılarvattan beri kaydiya da Kızılarvattan gün matardan gün noğuru kaydiya. Tuşa öyleye de dağ keserip gün orta tarafı uğurluya. Onun kesar kaç oluyor. Sonra kesar kaç. Tuşoktan Kızılarvat için arkaç. Onun kesar kaçlı adamlar her kim men kesar kaçtan niyareken niyeden sen niyden kesar kaçtan. Onun karaz birine koluyluğu var. Bir silap deyip bir oğlan bir soyurda koyunmak gerekeni bir çopanın bayın koyununu vakıp görürken şu bayı atam şu koyununu vakıp görürken yıl veri sen öğürecek deyip ayttı deyiptir. Deyip onun ahırına sözünü durdu öğürdü beni deyip
bir baranna begenip bayamına sözüne durup men öýräýdi diýip ay uçup iki bol bilmän niye uçup aýlaryp ber begencinden niye şeydi bayağı men öýerdi bir gowy gelin alyp berdi toy edip berdi ha menem maskalaly boldum ösme öýdük berdi diýip diýe monça bolup otyr ýene bir epesli wat kim bilýär garadyr 5 ay geçenmidir 6 ay geçenmidir bir gabat bolup barsa ýanky silawyň ýüzü garörtdi görülen näleýär oho ağam ne hudaýyrdy bir gelemde öňkü sapyr gelemde begenip uçup gördüňli ho indi ne ona düşdüň bu näme ay atam o bay gelini men üçin alman reken öz üçin alypdyr eken diýipdir bu oho bu diýip duranladyň näme sen bir ýyl gurrunmy ýa ýok gözüm bile gördüm diýipdir gözüm bile gördüm hawa şunu onu ertir şu baýyň ýanyna barýas diýipdir men atymy görsem baýyň öýüne gir hiç tatlı işin bolmasyn meniňle diňe sen diýipdir diýe onun goýuny näden taşlap git goýunyň diýipdir diýe men ertir şu baýyň öýüne barjak senin barda men atyp taşynda daňaly duran bolsa senin göni şu baýyň öýüne gir diýipdir diýe ata onun ýyrrak baryp giripdir diýe baý bilen oturup gümürýämir edip iki sany ogly bar eken diýe şo wagt öýde bir ýetişip oturan gyýdy bar eken diýe öýde ondan ayalı var. Ay öýde maşgala bolyp otyr kalar ata gelip durunyň hemmeksi atany tanýar diýe saglyk amanyk soraşdyr bolyp. Onun çada bir çopan ondan öňgelen bolmagy çemelle ata gelip öýe girmezmi kadip durandyr da işi gaýdan. Olam näme kellesine tegin atan adam namysa garan adam. Olam kapıdan girip dur ata sen daşarda garaş. Ente girme diýip dur ata men çağırdım girýär diýip dur. Gel otur men ýanyma diýip dur. Oturduk duryan koğlarını yanına oturduk durdu diye bayağı o vaxtda bir öýüni uradyp diýerin biriktirýän adam mı diýipdir diye bar getir şonu diýipdir bolýan oğlanlarynyň biri turup gidip getirjek bolupdyr bolýar ýok siz oturuň ýeriňizde diýipdir diye hemmeksi atadan eýmenýär diýe da ataň adyny bütün dünýä zar bolan diýe atadan hemmeksi eýmenýär diýe sen aptalla öýüňizde hyzmatkarlyň gidip getirsin oğulların, moğulların ya bir yava mindirip alıp gelipdirer, moğulla gelip oturupdur. Ol moğullağa sana bir yumuşumuz var bizim, näme diýipdir diye. Ýanky iki sany oğul otyr diye, bir ulugyz otyr diye, ayaly otyr, baý otyr diye onun. Şu oğlan bilen silap bilen baýyň gyzynyň kagy dip ber diýipdir diye. Baýagy ýankylaň içiniň ortasyna sen silabyň gelindemi özüň üçin alan bolsaň ulany ber diýipdir diye. Onu kagy şuňa diýipdir diye. Ýanky molla eýlen bilen bir zat diýjek otur bolýan ýanyna bäşip tarama hamsy mawy berme maňlaýyndan ot bilen häzir diýipdir. Sana bir adalet talap edýän men senden. Näme talap edýän diýipdir. Ýanky oturan ýerine ejesiniň kakasynyň ýanynda ýanky silap bilen gyýda diýe nikahypdyr molla diýe. Ýeke saçynyň bir kılığı açsa eşitmedim diýmegin. Täzeden toy tutup bersin, näme eşitmedim diýmegin. Näme gidýän habar düşdi, örekde boljak durun diýip. Şeýle beripdir diýe. Onun şu ara ölünni 23 ýaşynda ekenne, ölünni 23 ýaşynda. Şuňal wakalarym ýöne bolup beripdir bu durmuşyny, ýöne bolup beripdir. Kellesi etekde mydama etegini. Ümür ağa bilen şuňy bir näçe ýaşynda kaby diýip. Ona bu iň kiçik aýaly on nur weň ýanyna bar torak görýäs bolýan. Ata kakam öldü diýip kakam patasyny alanda men gulpokulca gyýdym diýe o. Ýanky Nurwy weze garraýalla. Welin olam 11-nji ýylda doglan. Onuň näde gulpokulca gyýd bolýaka, onuň hiç o ýaş uly bolanakda. Gulpokulca gyýd bolmak üçin onuň ýaşyna gyýd bolmaly. Onuň aňyrykda onuň saçy örümli bolýar, gulpokly gyýd bolanak. Ay Ümür agada bu ahir men onuň makala ýazdym Sowet Türkmenistan gazetinde şo wagt. Atagal taman hakkında hakikat deyip bir makale yazdım. Kakavay Elyasov redaktördi. Şu Sowet Türkmenistan gazetinin. Belki benne şu ad bar bolsunlar. Şu adam ýaşuly adam deyip. Duşok ýegen ekeni. Welin men tanışdym bermen şuň alet bir makale uratdym bolýar ýaşulyydym. Çykmadylar şo diýdim welin. Ha gördüm şo makalany. Wakalar gaty erbede oň diýdi. Şu erbeden bolsa diýdim. Kakvayaga şu aydan zatlamyň içine ýekirje zat ýalňyş bolsa men diwara goýup atylmagy dyrady.
O diýdim ata hakkında millet eşler makala da çıkar bolin. Şu wagt göz bile gören adamlar şonu diýir gezip ber aýatda diýri. Aýalla onlarym heniz diýirsi bar içinde. Bir bire ölüpdir, iki sansy var. Şular bir halkyň şunu bilýänligini, ağalarının bilýänligini bilsin diýip ýazdyma. Ben diýdim boli çıkardy benden onu gazel şeydi. Şonu şu wagtdan soň ýaşyny biljek bolýas bolin. 40 ýaşynda diýesin gelýär adamga 35 da 40 ýaşan ajdarha aýal adam karýan bolin. O bolanakda bir ölen atam ondan bir hili bir şu ýaş ölüpdir diýip gurrun bar bolandan. Aýonun şu makala 28 ýaşynda diýip ýaly nurnalar diýdi. 28 ýaşynda öldürilipdir diýip ýaly şunu diýip. Onun 28 ýaşynda diýip ýazdım soň. Soňundan Mar vilayet arhiwinden atamäneliň öldürülendiğin dokumentini taptım. 1925-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda kellesi getirildi diýip subutnama da 23 ýaşynda ölendigini bildik. Molla umuman bir durmuş gitdigiçe bulaşıpdyr. Ondan bir kızıllar kolhoz guruluşyny başlapdyrlar. Muňa adamlar çekçek bolup gara siýasat tarapdan hem işläpdirler. Gara käýerini zora tutupdyrlar. Baýlan zatlaryny elinden aljakmyş, gurrunlar ýaýrapdyr, mallar alınjakmyş. Şuňal kolhoza birikdiriljekmiş. Gara oğlan gizden okumaly diýen ýaly sözler adamlary bir hiri kıyınlıdan salıp watany taşlap gitmekçi bolýan adamlaryň sany köpelipdir. Onuň bunu İslam adamlary bir mollaçylyk türkmenine watan taşlap gitmek diýilýän zat ýok asla. Hiç wagt türkmen watan taşlap gitmändir. Men onuň muňa bir delil tapypdyrlar. Din adamları dini maşgalada İslam'ın şertlerini saklap bolmazak boldu. Maşgalan awrayını saklap bolmazak boldu. Wagtlaýyn watan taşlap gitseňem bolur diýen gürrüňler ýaýrap başlapdyr. Umuman şu gürrüňler bilen entek onu ýöne ruhnama kitapda ýazylgydy. Şu 1929-njy ýyla çenni 4 milyon Türkmen watan taşlap gidipdir diýip ýazylgydy. Ruhnamany okutdum da men. Şonda şey diýip ýazylgydy. 1929-njy ýylyň 26-njy dekabryna Türkmenistana ilat ýazyp geçiripdirler boli. 998 min adam bar eken. Şu wagt ilat ýazywda alanlaryna 1 milyonu 2 min adam ýetmeýär eken. Respublika olmak üçin hökman sanyň milyon bolmaly. Şu wagt elbetde şonu bir zat edip ýetirendirler-de. Ondan soň gara ýetenem bolsa şu öňünden tanyşykdan adamdan gidiljekde bolup gara 1 milyona ýetmeýän adam şu wagt bar eken ilat ýazywda. Umuman şu gittikde adamlar baý diýilýän maly bile gitse çopana gitmeler ýany bilen o. Ondan näme baý zat çünki diýär çopon näme üçin gitsin ährin o. Çopanlara mınha gara böýlenmedik bolsa öýrenip, öýle işikli bolsa mınça mal berenip, bir zatlar edip ekipdirler de şey edip bolin. Bir oğlan, bir ata bilen näme meýdanyna bolandan şu meýdana adamlar bilen gurrunlaşýar eken bir oğlan baýagyna sözünde durdy, meni öýerdi. Öýüş tuweleme bollum ha çağalama bollu diýip begenip ýöreken boli. Birden ýanky baý gidijekde ýanky atany görüp ağa gayrat etdi, men alyp gardyna baý owany gitjek bolýar. Ondan bir öýrenim gyzy, öz gyzyny berdi maňa. Şey diýip, oňa maşgalamam gowy, tagamda molly bolin. Gyzyma mekçek diýär, meni mekçek diýär diýipdir. Beýle owan, menim gidesim gelenak, watandaşlap gidesim gelenak. Bir ayalym, men ayalym ahyrin, ayalym bile goýsa gowurýan. Halis bolmasa özüm oýup gitse de razy urşonam edenak diýipdir. Gyzyny eksen ekde men goýaýam diýsem edenak. Ekçek diýip zora tutupdyr. Näme bir güýçlüň gowsy ýok diýilýär, menim näme diýjegimi bilemek şunu gayrat edip bir baýdan dilep bersene men nipdir diýeşik.
Osan bayın yanına barıptır. Adı bilinýän adamlar şu. Ýöne garaz bir ýylary nesili var, adı var, kemçilik bolmasyn diýip aýdamak adı. Osan ataýaň bayaga diýipdir, gitjek bolýan watandan, hawa gitjek bolýan. Onu planyny YouTube Mirasım kanaly.